Ähli sünnetde dört mezhep, şu dört mezhep başyň biri Hazreti Imam Şafygy, razyýallahu anh. Hazreti Imam Şafygy bir owadan goşgusy bar. Uhibbus salihine we lestu minhum lealli en enale bihim şefa'a we ekrahu men ticaratuhu el maasi we lew kunna sewa'en fil beza'a. Hazret Imam Şafygy goşgy etip aýdypdyr, Men şu arassa adamlary gowy görýän diýipdir. Arassa adamlary, salyh adamlary, şu haram günäni äpberýän adamlary gowy görýän we Alladan umyt edýän, şolary gowy görensem kyýamatda şolaň şefagatyna düşerin diýip. We ekrahu men tijaratuhu el maasi we lew kunna sewa'an fil baza'a. Şu bir adamlar bolýa işi günä etmek diýipdir, olara men ýokuş görýän diýipdir. Ýogsa özüm-de günäkär ha, ony aýdaýyn diýipdir. We ekrahu men tijaratuhu el maasi we lew kunna sewa'an fil baza'a. Özüm-de günäkär adam diýipdir. Ýöne işi günä etmek, mydam şeýtana top bolup, şeýtan bir masgara etip ýören adamlary bar. Boýnuna burnuny deşip, nogta oklap, üýen oklap, süýräp aýlap gezip ýören adamlary bar. Şeýtan bir adamlary zol masgara etýär, oýnaýar. Oglan oýnaýan ýanak, güjük oýnaýan ýaly edip oýnaýar. Ol adamlara ýokuş görýän diýipdir, ýogsa özüm-de günäkär diýipdir. Pespälçilik edip aýtýada. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Eý mübärek jelese nesip eden adamlar! Eý ýaş oglan! Eý jawan türkmen oglan! Allah Kurany Kerimde aýdýa. Ýaradan Hudaý aýdýa. Haýsy surada? Sureýi Mübärekeýe Haşr. Şaýat hemmäňiz ýat bilýän bolduňyz, Huwallahul-lezî lâ ilâhe illâ hu âlimul gaýbi weş-şehâdeh diýip. Şu aýat, şo mübärek aýatlara ýetmäkäň üstünde bar şi okyjak aýadym. A'uzu billahi mineş-şeýtanir-rajim. Kemeseliş-şeýtani iz gâle lil-insani kfur. Felemmâ kefere gâle inni beri'un minke inni ahafullaha rabbel âlemin. Allah aýdýar şuny Kurany Kerimde, Bir şeýtan bir adama kafir bol diýýär. Allahdan daş alt diýýär. Hudaýa, pygambere, Kurandan, dinden daş alt diýýär. Gözde hut Kuran haşy. Iz gale lil insani kfur. Kafir bol diýýär. Günäge eltýär, waswasa etýär. Aý näme-aý diýýär? Felemma kefere kale inni beri'un minke. Om o-da şeýtanyň waswasasyna aldanýar, kafir bolýar. Indi şeýtan näme diýýär? Hoş diýýär, men senden bizar diýýär. Ohm şol adamdan masgara etip näme diýýär? Eý Kuranda bar-ha. Inni beri'un minke, inni ahafullaha rabbel alemin. Muny oýnaýa, oýnaýa, ahyr kapyr etýä. Oýnaýa, masgara etýä, ahyr zynaga düşürýä. Oýnaýa, masgara etýä, ahyr gumara eltýä. Oýnaýa, masgara etýä, ahyr haram içgini içdirýä. Haçan baranda, Hoş, men senden bizar, men Hudaýdan gorkýan diýip aýtýa. Masgara etýä-dä ol adamy. Men Hudaýdan gorkýan diýip. Ýogsa şeýtan kapyr ahym özi-de. Ony masgara edip, Men Hudaýdan gorkýan, hoş diýip goýberýä-de. Ony oýnap, masgara edip günäge eltýär. Haçan günäge baryp, aňyrsyna ýetende, Hoş, men senden bizar diýip, aňryk geçip gülüp oturýar-da. Hut Kuranda bar şu gürrüň. Indi geleýliň pygambarymyzyň ýaşaýşy barada bolan gürrüňi we şu mukaddeme nämä gerek bolýanlygy. We esasen almaly dersleri, derman gürrüňleri. Hadese niza'un ala sanam. Arada benu Murad en yekuna sanam fihim ve sedenetuhu lehum. Ve arada benu En'am el-ihtifaz bi hakkihim fih. Pygamberimiz Medine-i Münewwerede ka, şu mahalle Medine-i Münewwerede da musulmanlardan daşgary ha. Pygamberimiz Medinede. Başga bir ýurtda ol Urdunyň döwreklerinde iki taýfa dawa bolupdyr aralaryndaky butdan çürim çokunýan agaçlaryndan çürim daşlaryndan çürim. Bir ulakan taýfa Benu Murat diýen taýfa ola diýipdir şu buty şol çokunyp hudaý diýen daşlaryny Biz saklamaly, şolary arassalaýan hadym-da, hyzmat etýän biz bolmaly. Başga taýfalaryň eline käde-käde barmaly däl diýipdirler. Oňam başga-da bir ulakan taýfa barmyş, olar ýok, biz-de hakymyzy sorajak, biz-de käde şu buty saklajak diýipdirler. Şeýtan ýaňky gürrüň-ä, masgara edip otyr-da bulary. Bu butdan çürim dawa eltjek. Dawa eltjek, ölüşe eltjek, adamlary gyrana berjek. Hany adamyň hakyly? Hany adamyň düşümi? Ýerek gitdi bu adamyň hakyly. Şeýtan ony masgara edip hakylyny aýyryp otyda. Eý jemagat, hakylly adam indi butdan çürim ölüşdirjek bolup dur. Bir agaçdan çürim, daşdan çürim, aňryk-bärik oklap zyňybermeli, palta bilen çapybermeli butlawa. Ol Ibrahim Halylulla palta bilen çapypdyr. Şondan çürim ölüşjek bolup otyda. Boş ýere täsip edip otyda. Gury ýere täsip edip otyr. Ol hamana kafir müşrikle, ol ondan daşgary gürrüň ha. Gury ýere täsip edip otyr. Betbagt diýmeli bulara. Şeýtan bular oýnap durşuny görde, masgara edip otyr ha. Ýöne fakat şeý diýip goýama Allah. Masgara edip otyr şular. Indi yzyny göz şeýtan, bulary ýagşy masgara edenden soňra äpberk goýberşini gözle indi. Feharaba benu An'am ila benil Haris mustemiddine minhumul awne wel medet. Bular indi jeň meýdana giripdirler. Şo boty o biz saklamaly diýipdi, o biz saklamaly diýipdi. Eý bir haklyňa belli bir dawa turmaly zat däl. Bar ygtykatlar şeýlemişdik diýjekdä. Emma ölüş turşuny gözlendi. Oham bir bir taýfaň biri kiçeňräk, bir taýfa ulakan taýfa, bir kiçeňräk taýfa başga araplardan kömek alypdyr. Olar-da üýşüp, haý jeň meýdan bolup, Inhezemet fiha Murad bi hasaretin kabiha we bakiýa sanam fi benil Haris. Keza fil mufassal fi tarihil arab kablel islam. Haý, ola hon jeň meýdan bolup, ikisleri-de kapyr, ola biz but saklajak, ola biz but saklajak. Şu Beni Murat diýen taýfa bar, ozal buty saklaýan. Bulardan gaty ölüm kän düşüpdir. Çagalaryndan, heleýlerinden, gyz-gelinlerinden, erkeklerinden, uruş ýälilerinden gatyja zerer çekip, ölüş bolup, jeň meýdan tamam bolupdyr. Oňam buty-da ol basan tarap alyp gidipdir. Zerer çekebilipdir-le bärki tarap. Oňam indi yzyny gözle indi. Indi şeýtan nirä gitdi? Gu gitdi-de, şo şeýtan nirä gidenligi belli däl-de. Masgara etdi, gyrylyşdyrdy, tamam boldy-da indi. Indi halanjasy-da. Indi halanjasy. Ölüş düşdi, gan döküldi. Nahat masgara etýär adamlary. Eý hakylly musulmanlar! Ders almalylar ha bu gürrüňden. Azajyk zadyň üstünde nahat biderek uruşlar bolýar. Nahat dawalar bolýar. Men asyl gürrüňim bidäha ýöne bi gije Allah köklediginden. Asyl gürrüň şu gije şu gürrüň adamy şeýtan oýnaýa oýnaýa yzyndan masgara edip oklap goýberip beýle özi gülüp oturýada. We fi seneti aşar kadime Farwet ibn Museýk el-Muradi ala Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Ýaňy basylan taýfa bar. Şolaň başdaklary bir hakylly, abraýly, bir ulukon adammyş. Şol adyna Ferwet ibn Museýk diýýärler. Şol pygamberimize gaşyn gaýdypdyr. Obasynyň adamlarynyň tarapyndan wekil bolup, namaýende bolup, bula basylan adam-da urlan, ýenjilen, ölen taýfa indi şi. Muhammet pygamber aleýhissalama gaşyn sen gitsene diýip, Gör, musulm, bir hak pygamber bolsa musulman bol, goluň berde gaýt diýip şuny iberipdirle bir tohar adam bilen. Farwat ibn Museýk razyýallahu anh boljak indi musulman boljak bolup gelýär. Berekella. Feenzelehu Sa'd ibn Ubade razyýallahu anh, summa gada ala Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. we huwe jalisun fil mesjid feselleme aleyh. Oňam ýaňky adam Medine-i Münewwerä gelipdir, özi abraýly, hakylly, höwri sengin, zereň, düşümli, agyr adammyş. Medine-i Münewwerä gelende medineli bir adamdan sorapdyr, Şu Medine-i Münewwerede pygamberden daşgary medineli Abraýly, şerafatly, ulkan adam kim diýip sorapdyr, aňyrdan gelende. Oňam aýdypdyrlar, Sa'd ibn Ubada bar diýipdirler. Pygamberimiziň gowy görýän sahabasy Medineli özi. Onda şoň öýüne baryp, şoň myhmany bolupdyr. Abraýly, hakylly adam. Her kim her oba barsa özüne meňzeş tapyp derrew şoň bilen ýoldaş bolýada. Bir wagt biri, eşdensiňiz köneler bir hakyl aýtýandyr üstünden muň basymrak geçeýin. Biri bir oba göçüpdir-de, oň obaň adamlary gürrüň etipdir-de, Eý bu näjür adamkam diýipdir-de. Içinde Halat Gurban ahun namla ýaly zereň adam barmyş. Çyn-çyp sorap, yzarlap ýörmäň diýipdir. Iküç gün geçse, özüne görä ýoldaş tapar, belli bolar näjür adamdygy diýipdir. Hiç ony gözläp ýörmäň, pikiriňizi harap edip ýörmäň diýipdir. Haýsy bernamada bolsa iküç günden belli bolar. Mesjide gaşyn gatnaberýärmi, karylara gaşyn baryberýärmi, günäkärlere gaşyn baryberýärmi? Be her Döwür hakylly, zereň, gowy adam, şu medineli, akylly, zereň, abraýly adam kim diýipdir-de. Onda Sa'd ibn Ubada şoň öýünde myhman bolup, bir fursatda maslahatlaşyp, Hak Resulullahyň salamyna gaşyn musulman bolmaga barypdyr. Oňam Pygamberimiz aleýhissalam Mesjidi Nebewi şu mahalky derman Resulullahyň mübarek mesjidinde oturanmyş. Essalamu aleýke ýa Rasulallah diýip, Farwat ibn Museýk gelip salam berip, oňam hal-ahwaldan soň aýdypdyr, Ýa Rasulallah, men obamyzyň tarapyndan namaýende wekil bolup geldim, musulman bolmak üçin diýip. Yslam kelemesini aýdyp, Hak Resulullahyň mübärek golundan tutup, gol berip, iman kelemesini aýdyp, Kuran öwrenip, kän şerigat öwrenip, birniçe gün Medine-i Münewwerede bolupdyr. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Hel sa'aka ma asabe kawmeke ýewmer-radm? Eý Farwat ibn Museýk! Seň obaň ulkan jeň meýdanyna girip ýagşy milletiňizden gyryldy, saňa agyr düşdümi şo gürrüň diýipdir. Pygamberimiz şol adamdan sorapdy. Obaň ol palan taýfa bilen gyrylyşdy, wurulşdy. Mahul il-günüňizden-de öldi, heläk boldy, saňa agyr düşdümi şo diýipdir. Oňam ol adam, ol Farwat ibn Museýk aýdypdyr, Men zellezî yusibu kawmehu mislullezî asabe we lâ ýesûuhu? Eý, wallah, efnel ehle wel aşira. Ýa Resulallah diýipdir, belli dälmi näme diýipdir, bir adamyň il-güni gyrylsa, zenana erkek heleý galmady, çaga galmady, adam galmady, bir towar adamymyz gyryldy, agyr düşjegi belli zat ki, ýa Resulallah diýipdir. Pygamberimiz derman Resulullah aleýhissalam näme diýipdir? Emma inne zalike lem ýezid kawmeke fil islami illa haýran. Keza fil bidaýa we nihaýa li ibn Kesir we tabakat li ibn Sa'd. Oňa Pygamberimiz aýdypdyr, Agyra düşse düşendir saňa kowmuňa diýipdir. Ýöne şu agyr düşüp heläk bolsa-da, Ýene-de galanlar üçin-ä haýyr boldy diýipdir. Heläk bolup gyrlyp, çäräni tapmany maňa garşyn gaýtdyňyz, gaýtam musulman bolmaga sebep boldy-da ýene-de diýipdir. Ýene galanlara haýyr boldy şo diýipdir. Oňam ol sahaba aýdypdyr, Ýa Resulallah, o jürek yslam, musulmançylyga galanlara haýyr bolsa, Indikiden beýläk men ýüregimde narahatçylyk galdy diýmerin, öňkini ýatdan çykararyn diýipdir. Ol taýpabazy, guruhbazyny ýadymdan çykararyn, yş galanlar musulman bolmagyna sebep boldy diýip, göwnüm hoş ederin diýipdir.